nikahıylarına kim eğer içinde nikahıyı bilenler var, orada nikahıyan oğla imamlar gıya adamsıl bolbiler bir molla İsa'nın sağatı olup alim ulama olup nikahıyan bolsa alada adamdan onu tekkedim alemin deyip okuluyanda okada radi o alıp verdin mi diştirip onu koyuveraymeller. Düşünürmeli. Oğlum senden nedir sorayan? Planin idi, plan mayınıdı planinin o halallığı, cüvütlüğü, zeyn şevherlüğü o öz nefsine kabul edip allın mı diyemde seninle kabul edip allım deyip cevap veriyen. Üç gedek ayrı soruya ayrı cevap veriyor. Ne hemen kabul edip Allah ol erkek? Şol nikahıyla sekunddan, dakikadan beylek, şol minuttan beylek erkek şol ayalın arının, namusının, iyiceginin, işjeginin, şondan boljak çağlarının ar namusının, iyiceginin, işjeginin gelecek terbiyesinin jogap kärçiligini üstüme kabul edip alyan diýdigi şo. 3 tane şerti var diýip öňe aýdyp beripdik nikahını. Birlen şerti erkeğin ayalı da erkeğe öýlenmeklige rady bolmady. İkilençi şerti şu ikisiniň bir-birine radylygyny, iki tane erkek musulman adamyň şaýat bolmady. Üçüncü şerti erkeğin ayalı öýlenmeklikde bizim mezhebimizde ömürlük niyeti bolmaly, ayalynda erkeği durmuşa çykmakda ömürlük niyeti bolmaly. Ondan sonra düşünürmeli nikahı yan adam. Şumardan kabul edip allım diýdiň, nämäni kabul edip allın? Arna namusuna, iyicegine, işjegine, geyjegine, şondan boljak çağlaryň da şonuň ýalaklatlaryna we terbiyesine jogapkärçiligi boýunuma allym diýdigi şo. Ayalyňa sen terbiye bermeýänligiň üçin gidip bir gün aýşasa, ýar sana deň ýarsyn sana ýazylar şo. O ayal meşgalada nefsimi bagşettim diye, bagşettim diye üç gedek jogap berýär. Nämäni bagşetdi ayal meşgala? Ayal meşgalaň beýininde aklynda şu düşünje bolmaly. Allahu tebarek ve taala biz ayallary erkeklere hyzmat etmeklik üçin yaratdy. Meniň nesibämde de şu planyň ogly plana hyzmat etmeklik düşdi. Ey Allah'ım ömrüm ötüyünçe şu äre, şu erkeğe gopali, doğruyu, arassa, halal, ahlaklı hizmet etmekligi maňa nesip et diýip duada bolmaly içinde. Ve bilmeli, bagşetdim diýeni ömrümü şu erkeğe hizmet etmeklige bagşetdim diýmeklik şo. Şunu nikahı ýan adamlar düşünürmeli. Ol alıp radi Allah elhamdülillah nikah hutbasyny okap goýberýärler. Hele şuun kıyaslarımda edip de onları düşünürmeli. Hukman nikahı yan imam düşünürmeli, ecedi kakati, yaşulları düşünürmeli. Allah takladın bir prokuratur ilişkilerinin, suud kadi ilişkilerinin kemal fıkhvette şolayan bir yığınıqda da hatta olayın. Ayrışyanların köpi yaşlar diyede. Gelip arda veriyen ayrışyanların, öňler onyan bir ayrışmaklık için kadiyete varıp suuda yüz tutuyan adadaken, yani ikiň biri aýyrşak. Näme bolla aýna eklänek, näme bolla aýna planlaýdy, näme bolla aýna gaýnym bilen oňşamak, näme bolla aýna maňa gymmat gyňaja berenek, näme bolla aýna maňa plan ede, maňa plan edenek. Estağfurullah, nauzu billah. Erkeklerde kän rol wadyr edýjem ağa. Erkek ýerine dursa, ejenem ýerine oturtmany başarar, göwnüne degmänjik, radylygyna degmänjik, rady edipjik. Erkek ýerine dursa, ballygyny da, eltesini de hemmesini ýerine oturtup başarar. Biz erkekler hakiki erkek boljak bolýar. Musulman göz ýetiminnäki erkek boljak bolmaly onlar. Hayrat edeýin inşallah.